Ýok, şonda gelýäňiz çagalaryňyzy alýaňyz ýanynda durup. Düşündiňiz? Gaýgyrmaň, şonda-da her bir mugallyma iki okuwçydan paýlandy. Şu mekdepde mugallym bolsa, her haýsyna iki okuwçydan bellendi. Şolaram sizler bilen deň derejede. Dörde gelýäňiz diýdimi? Üçe. Ugruna gadam basanlara Bu gün görseň eýýäm on bir ýyl geçipdir. Hoşlaşasymyz gelmese-de mugallymlar bilen ýöne nätjek hoşlaşmaly pursat gelip dur. Durmuş gapysyny açan badyna mugallymlaryňyz düşsün sizden ýadyňyza. Olar sizleri okadyp ylym, bilim berendir, eneň-ataňyz ýaly gujak gerendir. Mähriban okuwçy uçurymlar, ynha şu gün iň tolgun, tolgundyryjy pursatlaryň birini başyňyzdan geçiripsiňiz. Hemmäňiz iň soňky mekdep ýyllarynyň ajaýyp günleriniň biri bolan ýatlaman galjak pursatlaryň birini iň soňky jaň dabaramyza gatnaşyp otyrys. Hemmäňize durmuşda öz orunlaryňyzy tapyp, belli wezipeleriň tärinde, tärine eýe bolup, bagtly maşgalalaryň biri bolaňyzda-da mähriban mugallymlaryňyzy, ene-atalaryňyzy sylap, bir-birleriňize hormat goýup, hemişe ýagşylykda bir-birleriňizi ýatlaşyp, eşitjekleriňiz gowy-gowy sözler bolsun, görjekleriňiz ýagşylyk bolsun! Hemişe şu baran ýerleriňizde-de biri-birleriňize düşünişip, bagt getirip, şu iň soňky dabaraňyzam gutly bolsun! Mugallymlaryňyzam siziň bagtlaryňyza guwansynlar, sizlerem olaň bagtyna guwanyň! Ýekeje perzendim, ýeke gyzym Aýja terbiýe berdiňiz, öz gyzyňyz ýaly ulaltdyňyz, kemala getirdiňiz, ony ýyl ulaltdyňyz. Maşgalaň adyndan uly Alla ýalkasyn aýtýan. Näme, şu çagajyklaryň bagtyna, bularyň wezipesine, hünärine guwanyp gezerin. Ene-atalyň adyndan köp minnetdarlygymyzy bildirýän. Bolýar. Bilerin ýaňy aýtmansyň. Minnetdar ene-atalar. Gowy ýüz mekdebe. Inşallah bu noktadan sonra ben. Sag boluň, berekella.